Ülkede kimlik almak isteyen kadırdan iyileşlerimiz. İlk bilen bize anonyp gelýäňiz üçin size köp sag bolsun aýtýaryn. Ikinjideni kimlige başwura edilenden soň sizden ulyhan haýyşymyz sabyrly bir şekilde garaşmaňyz. Sebäbi hukuk taýdan kimlik 90 güniň içinde hukmany suratda çykýar. Ýani sizin öýüňize tarap barýar, size gowuşýar. Ýöne şu an edil häzir okuwçylarymyzyň kimligi 30, 20, hatda 15 günde hem köpüsi onaylandy. Ýagny kimlik almak sürecinde sizin kimligiňiz çyksa-da, ret gelse-de degerlendirme aşamasynda bolsa hem size mail, SMS arkaly ýa-da siziň özüňiz hem barlap bilýärsiňiz. Ýagny sizden kiçike talabym, siz başvuran adamyňyzy hiç wagt howlukdyryp, gyssap, jaň etmek, ýazmak bu işi saglyksyz bir ýagdaýa ters gitmegine hem eltip bilýär. Bilýänsiňiz, kimlik almak üçin iň ulak zat sabr etmek, işleriň düzgün bolmagy üçin garaşmaňyz gerek. Bize gelip bize ynanýanyňyz üçin hem ýene bir gezek köp sag bolsun aýtýan. Başga maglumatlar üçin bize ýazyp bilersiňiz, habarlaşyp bilersiňiz.